Salam mehriban tomoşaçylar, hemmäňizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük diýmek isleýän. Her hepdeniň birinji güni Ata Watan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Ata Watan TV YouTube kanalyna siziň bir hepdelep garaşyp tomoşa edýän gepleşiňiz Ata Watan ýyldızlary ýene siz bilen. Men Pelwan Muhyip we bugünkü mihmanymyz aslında bugün 2022-nji ýylyň 7-nji mart güni ertir netip edenen Halkara Zenanar bayramy, Halkara aýargylar güni we şu gün 7-nji mart gününde ençeme wagtlap gatken adam haş etdi. Şol oglanyň gelmegini halk aýdymlary bilen, türkmen halk aýdymlary bilen ençeme ýyllardan bäri türkmen toýlarynyň bedegi mahmal owally bagsy dostumyz Han Pelwan. Ne dostlar, bugün Ata Watan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Ata Watan ýyldızlary gepleşene geldik. Gydykly soraglar, gydykly jogaplar boldy. Görüm, belki sizin bugünüňize ýarar diýip umyt edýän. Han, hoş geldin. Bizim gepleşigimizde wagt aýranyňa bir arasynda toýlandan, aladalaňdan, iş, öý aladalaryndan boşap geleniňe men saňa ähli muşdoklaryň adyndan hem bize tomoşa edýän Ata Watan TV kanalynyň tomoşaçylarynyň adyndan tüýtürekden minnetdar. İlki bilen gepleşiň başynda we mihmanymyzyň şähsiniň açyp galmak üçin bize sohbat berýär. Ata Watan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Ata Watan Türkmenistan.com adly internet saýty bar. Sen biziň interview bölüminde öňe mihman boldun. Saýtymyzyň adyny saňa tanışdyrmak gerek gelýär. Başyna ýatyp bir öýüňiziň çuňçagasyny bedemek üçin çeýledi. Han Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň adyndan ýurdumyzda resmi nam bilen terjimesinde iň professionalyň bir hataplanýar. Google Play Market'de Makul selde ulanyp ýatdan çykarmak. Başyna. Indi Han dost Gepleşiň başynda özüň hakynda gysgaçyk maglumat bir kelam alyp başyna. 1990-njy ýylyň 20-nji martynda Aqoloýda doglangyňmy? Ay berekella. Uzak ýaşa inşallah. Bagyrda doglandym. Kakam Türkmenistan Halkara Pelwan Hamidow. Awa. Maşgalamda 5 çaga. Özüm öýlenen 2 tane oglum bar. Sen kiçdi ýa uldy? Iň birinçisi. Men iň uldy. Balam menen kiçi. 2 tane çagam bar, 2 tane oglum bar. Tuwul. Olar ente kiçirek bolmaly men bilýänçe. Şeýle goýtmany. Ay, tuwulma daş. Ýaşlar wagt boldyň. Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamladyň. Awa, ogruň näme? Bagşçylyk dutar. Bagşçy dutar. Ogruňam şol. İş nerede bolat? İş Enerji Hyzmat Birleşiginiň serpaýdary doktoryny aýdym şol işle. Ay berekella. Näme diýeli geljek karýeraňda taňadyň üstünlikle ýar bolmany arzu edýän. Gepleşiňe çağıran şunu tawar. Zaň sawardym. Bilýän men sen haçan tanadym birinji gede. 2017-nji ýyl şol Han. 2017-nji ýyl ýadyňa salyň. O wagtlar Instagram bakýan moda däldi. O wagt biz bir üýjüp line olanýardyk. Line bir neme bardy, prilajenýa bardy bilýänmi? Onun so line döwürleri men bir accountum bardy. Türkmen Funugot Elemi diýip ýanky täzelikleri, klipleri paýlaşýardym diňe. Şonu maňa sen tomoşaçylaryň biri ýa kameraçy oglanyň biri ýadyma düşenok bir video gurapdylar. 2017-nji ýylda. Ol videoda bir ýaşy oglan, adam horjy oglan, ak gülli maraly matly aýdymy gaterbet ýokartandan ýerine ýetirýär, bir tüýjülük bilen ýygyna da Rawşan Halipa diýip çalyp otyr, oňa bir dälre gülýän ýeri bar. Biz o videony mäder paýlaşarys. Ine men seni birinji gedek şu videoda tanapdym Han 2017-nji ýylda. Indi bize gel gurrumyzyň başyny şol döwürden başlaly 2017-nji ýyllar. Aslynda men bilişime görä sen 2008-nji ýylda Merzen däneleňe ýeňisi boldun. Dogrymy? Ondan soň 2016-njy ýylda uçurum boldun, 2019-njy ýylda Altyn Atrabiýasiýasynyň ýeňisi boldun, 20-nji ýylda da Ýaşar bayranyň eýesi boldun. Ýöne 17-nji ýylda men şu video arkaly tanadym. Senin aslında halk aydan okudun mu? Yoksa ama kendi bir videolun rahatlan yayran okudun mu? No, şu video hakkında bir de görün göre. Aslında ne kakama halk aydım aydım. Hava bilyen? O maşgılamda hop halk aydım aydılan son. Başta ben halk aydım aydım. Başından? Başından dutardaydı yani aydım. Son yine yaş olan onu estrada onu da geçesin yine de söyleydim de yerine. Pulko praktiyan mı? Ay oğlum ma hop şimdi dinleyen halk arasında estrada olmuş. Kendi qow dinleyen. Ondan estrada yolunda geçesin belirdi. Yankı video var adayıp berdemini.
Bu kakımdan kiçisi jigifinin oğluna göreli Dvayor'un jigifini. Öz toyumuz mu? O öz toyumuz. Aha. Hizmet edip gördüm men aslında nahardaşa. Hizmetde edip gören oğlum. Aha. Ano ayyank ağamın toyum sonra azotda. Onun yarım ne? Onu toğru. Ay ılgap nahardaşa stırıp görün zamları ayrıştırıp var. Ay yetişen o adam kan onun. Yani bar deydi, aldı elimde zam geliver kalkıp dip zamlar verdi de. Bar geçti ayırmak 3 tane aktif var. Yani doğanmanın bar deydi, bar senin 3 tane ayırmak. Yani aydımsın yani orada. Ay benim bardım. Otayda bir 2 yaşdır aytdım men halkaydım. Oraklı durmağını. Üçüncü aydım onu aklı maralım da aklı maralım bastırdım. Du taraf taptaydı yanına men bunlarla. Hava. Atavay Alipan yolunun nele, du taraf avrakta aytdım aydımda. O vaxt men ken Atavay Alipan yolunun hiç yıl bilemem. Aydımlar bilemem. Anno ya ras Halipada var, asal oturum Rovşan'ın Halipa anno. Bulurum Atavay Halipan yolunun çalı. Benim ahal yolunu bolşunu uğraşıp bilsime uğraşıp du taraf akala aydık koyuyordum bununla. Asen giden okun toyda da hiç yıl yankı halkaydın. Toyo gidiyen halkaydımda estrada yolunu gidemek. Du tardaydım ya da tansivarın aydımlar aydım. Düşündüm. Ondan ay benim bolşunu uğraşan du taraftan qoğulyan, du taraftan gön aytdım. No, birin zaktavadan düşüp oturan yer var da akıl maralında. Bular du taraftan bolandan buluş oturduğunu bilmeyen ne etselmen duruyor. İkinci zaktava qallamın. Hem zemir oturuyor, ne bilem da o da. Ayol notadan ikinci zaktava qal gitti. Yankı yerde o da çıktı zırmane qoşağayna var da. Hava. Şu tayda aslında şoğayna oy orada eliyaf Ali Halipa. Du tardaydanna söyledim beyitten aydı. Ol hazım siden mi doğdun mu yok oradan aydan. Şonu yankayna var ya biram Halipa parağı şeyhim falan bir alın zapsın dinlep gördüm şonu. Başka men qavat gelemek şonu şoğayna var yani. Şonu dinleyen kulağımda qalıp şunu ay toydu joşuna uğra ütke ya da her yıl texnikalarım da aram joşuna uğrarak olup alım ol. Şoğayna o değerli rap yani Rovşan Halipan hareketleri. Cahana deyip tıkı elini dağdın şey yetiştirip dağ yetiştirip yankı. Şunun halip ettim ben o. Bah düşündüm. Qaran hizmet edip görün toyumdan ağamın toylarda. Bah. Aten perwan mı kuyfun şoğayna valsını gördün mü? Ay benim akıllı maralım göde çekti zürmane. Eyvallah. Yine ta. Can sağ olsun. Bravo. Şeyle qow toylarda dinge enseme yıllan devamına hizmet etmek sana nasip etsin. Xan Perwanov qolayda tapıqsınlar. Klip hakkında, aydım hakkında. Aydıma sabah yaqfın aydımı. Atavay Halipada yerine yetiriyor. Halipada yerine yetiren. Onun bunu her hili estrada var, her hili görmüşde yerine yetiren oğlanlar var. Benim şunu ödeştirmeye uğraş, Atavay Halipada'nın yerine yetirir. Yani sabah yaqfın yerine yetirir. Görmüşünde yerine yetirdim. Aydıma. Onun esası men şulaydım yerine yetirmemin sebebi qoğurun yerim. Sadanna men aşıqlar, bir aydımsı sadanna. Topar olup gidene, doğru düşünün bir de hol, biz halkın hırmatına. Şu tayını qoğurup, şunu uğrarak ettim. Onun klibin senaryasını esas 80% yani özüm düzdüm. Onun yankı klipçim, Alif Meylisi Dorsoğlu'nun, şunu bilen maslağı bağlanım. Yankı şunu men düşümde özümü yıllıqaydım sağlaplayan, düşümde görüyen yankını. Nasıl kuşumda bir qeyd görüyen, şunu düşümde bir toyun aydımçısı olup, toya hizmet etmeye baramda, şoğayda hatam görüp aşık olup, şurada düşümden oyun yani. Şu vaatları klibin içine şu süreci geçirdik. Klibin adına. Şuran yerimden Nuhrovası. Nuhrovası'ndan, dağılın içinde. Yani... Deşti adam şu teorekte oluyor değil mi? Deşti yönü Anğırrak'ta oluyor. Anğırrak'ta oluyor. Şukurrak. Yönü gibi? Yönü yankı öylü yerleri şehir teorekte. Klibimde azıcık döktönçlük dörödü. Öylü kadırımda Anğır'da sürtülmedik. Ama kayıtmalı olup, yani bəyerdi. Adam kadırın iyinin çıtaydı. Iyinin için alıp gitti. Berekeller. No, tomoşoşlar halyk muny gaty gow kabul etdiler bulaydymy we bu klibi netibeden yine de şeýle gow işlerlerine muşdaklaryny begendirip dur. Dawam edýär. İň wawwaly temalaryň birine gelýär. Wawwaly ýa-da bilýän, ýani köp ruh dilini absurdat etmek diýler, köp agdalýan temalaryň birine gelýär.
Men şu hakkında halk aydım, Türkmen halk aydımlarını yerine getirýän gaty köp bagşylar bilen söhbetdeş boldum we olaryň her hil jogap berdiler. Endi men seňiň pikirini bilmek isleýän. Näçe ýyldan bäri toýlamyzda hyzmat edýän halk aydym bilen toy tejribeň bar. Endi bilen toýlamyzda iki tane bagşyň ýaşdyrylmasy ýa-da ýa-da ton galdyrmak diýler, ton galdyrmak. Şu zatlar hakynda meniň pikirimi bilmeden senin pikirin nähili? Men tamaşaçylara teň pikirini bildirmek isleýän. Yani bil aýtdyrmak diýen bil aýdyp bolar, duýet bolýar, köpçülikde aýdylýar diýen bilelikde. Toýda da şolar ýaly, halk aýdymda da bilerek sağlaş bulaş baýstan bolýar. Ton aldyrmajak diýler hem üçin. Ton sen şu misal üçin ýadan aýdyp oturan bolsaň, gelip aňyrdan bersiýdim diýse. Misal men diýjeklerim senden beýikden beýigi bar. Halkın içinde. Misal üçün misal üçün men şu özümü gowunum etdiýär, şu derejede gurulaýan misal üçün. Gelýär gapdan, tanan ok näýle adam. Tanamanyatdan tanymal kana, suňgat gowy ökdüler ýöne tanalanok. Bar doğrudan. Şolar ýaly senin ökdüden gelip bilýär-de. Gelip ýa senden beýik has beýik bolýar. Diýjek bolýanym ton esasy zatlar. Men pikirimçe. Esasy zat lawly hem aýdymy bir professional derejede tanap aýtmak, dogry ýerine ýetirip hasap diýler, halyp bir hasap diýer. Şu hasaply dogry ýerine ýetirip şu toýum bolaýdy, näme bolsun, toý bolsun, başga zat bolsun, ýöne şonu bir dogry ýerine ýetirmek. Saha bir gep diýipdir-der, ýa toýa baranna sakjep bar. Sakjep bar. Ýani en ýaş oglan ýa-da biz ýaş oglanlar bar. Ne saha ýa halypany ony bar aýdmaýsa, ulum özüň görkezek bolup jan edip çekip tutaram, beýikden çekip gıygırya diýär aýdy. Aýdy otur da diňle oturan biren bäri duran. Saha bulama öret bulama go çekip daýyp ýokurdan aýdy otur da diýär. Bulama ýa saha oturan ýerine. Hay bala diýdi. Ara inada pet nada diýdi ýa-ni sahaga. Gıygırmalar aýtmaly. Inada pet nada diýdi ýa. Ni nada araç, nada pet hawa. Ay garadym eşitişimden şolar ýaly diýär ýa-ni oturan adam bulama joşar diýämsine, güzelýämsine sahagana. Sahagadan goklap oturan, özüne görkezek bolup oturan, sahaga ýa oturan, sahaga ýaly bir tanýyman halyp adam, ustad adam onu özüne görkezek bolup gıйgyryp çek otur diýär, tonlar galy. Ay görse füýjülik ýokdur, lawy ýokdur, diňe gokdur da. Ýa-ni olam gok gerek, ýa-da füýjülik lawy gerek diýär. O wagt gerek. Aýdymda şolar ýaly tonum men pikirimçe ton hiç ýa şöden o. Ton pes bolsun, ýöne aýdym dinledip bil. Gok gerek. Füýjüt. Toýa barýan misal üçin. Halyplarym hogo zat aýdym arasyna alýar, boy halyplarym alan. Ýöne käbir gelýär, toý tomodyny ýagdy. Toýum şowunda joşup duran adam da. Bagşy gıygırsana diýär. Misal üçin gelýär. Beýgirakdan aýt, gıygır zat gelýär da. Toýda onuň ýa-ni sen şoňa görä gıygırsan aýam, aýdym zaýlaýan ady. Ägär gerekmejek ýerde gıygyrmak näme gerek? Dogrudan? Alaşan. Gıygyrmak gerek. Şonu bolýar ýa-da howa zaty da arasynda bir bolşuny görä, aýdym häzin howdun berber. Ýöne çakdan çykyp gıygyrmak ýa men pikirimçe gowluk däl. Ýöne halkyň arasynda her hili adam, her hili kabul edýän we şoňa diýýär halk bilen adam. Şoň üçin halk näýil bolsa şoň orarak bolmaly ýöne. Akma wara ak bilen bolmaly men pikirimçe şey. Düşünün. Gata düşünün. Berekella. Men pikirimçe gaty köp tamaşaçylarym şoň bilen alalaşarmy kadýan. Men arada bir özümde bol kesen dada aýdyp bereýin. Bir doglan gününe bardyk şunu ýaly. Onuň bu doglan günü gelen ýanky bagş oglan, aýdym oglan aslında ýanky ýaly goklurak aýdym diýilýär. Tık. Bizim aýdýan stilimizde sözüňem bölýän, şowgunly diýen aýdym kän. Şu şowgunly gidi bermeli ony. Şowguny onda toýuňam şowguny ýetirip diýär. Ýöne ýanky arasynda gok galmagy gerek. Şonu aýtjak boldum menem. Onuň aýdym otur aslında. Ola men inferýän tanalýan oglanyň biri. Ýanky şol siziň ýollaryndan aýdýan onuň gapdalyna oturan ula adam. Edil sonuga dedegişli adam adel. Ýanky telekeçe oglanyň biri eýlidi, şoňlydy ýanky füýje dwaýçysyny or ýany gaterip diýdi şol oglanyň biri.
Süýj edip diýdi, o bir gıýgyryp kelläňe mağardan ok diýdi. Ya ýoşa edip aşakdan aýdyp diýdi, bagyryňam ýakan ok diýdi. Bir süýj edip diýdi, öz başyna bir lawdy bar, aýşlaglaryň diýdi. Men şonu öňderdim, dinleýijiler tomaşaçylar hökman gıýgyrmaga jan koýarlyk etmeýän eken. Ýok, Düşündüm. Berekella, dowam edýär. Dowam edelim. Inni Han Pelwanow. Sen işleň içinde men iň gowary işlemiň biri näşe? Näme diýer o maňa diýänne öz ýanyndan. Aynı täze işte. Täze köň hakyky. Halkaýdymda ýok. Eden adam ýok. Maşak ýok. Maşak ýok. Gowulyp turhan, gaty bolup. Men özüm diýäna işleň içinde iň gowarynyň biri şol sebäbi birinciden ütköşük bolanyň üçin, ikinciden hem öň edilmedik täzeligi öňadyňanyň üçin, näşe üçin. İkinji seriýa kaçan? İkinji seriýa ilk şunu kliwe dedim yani. Kliwe çekelim. Yani o temalara gabat gelerim ki han. Şimdi şonu pikrim jemlärim men. Eýem 2-3 aý berdim, näme etjegimi bilemdim. Sen min klibi näge etip bilerdiň bilýärmi? Bir hili olam şol konsept variant bolar, konsept variant diýip. Köň stilrap gurunap şonu da konsept variant bolar diýip. Ýöne ýanky başynda şadyan gözelden başlaýan, gözlerinde ine şuna aýyrmal bolardyň men pikirimçe. Näme üçin başynda gynançly, soň şadyan. No, diýjek bolan hemete bir tema gabat gelen eýle klibetden gatga tuturşy. Tutor diýler, gatga tuturşy inşallah. Şonu pikir edýän, ýa-da onu edip bolsa. Näme ikinji zaýaňa men berdim sana diýip. Işiňi düşünip bura. Minnettar. Dowam edýär. Inni, Han. Sana bir soru beretmeli. Bagşyda doga bitdi zehin bolmasa da ýyllaryň tejribesi bilen şol zehine ýetip bilermi? Doga bitdi zehin aňyr başylan azaj bolsa bolar. Bir üşük gerek. Üşük bolsa. Ýöne käbir adamda hiç il aýdymsalyň baglanşyk ýok da. Ne ritm bilen, ne ton bilen onun bilemok. Onun bir gow edip üstüne gow mollum ýa-ni mollum bilen pelwan. Aýdym ýerine ýetirýän adam bilen mollum her tapawul şoňla. Indi güýçli mollum bolýar-a. Şol aýdym öwrüýän mollum bolar, aýdym güýçli mollum ýöne. Şu aýdym bilmeýän bolýar. Sebäbi men öz durmuşymda maňa öwrüden adamdan sinne özü mollumly güýçli. Vakal taraftan. Aydın taraftan ýyjak gelýär, opşu men bir bilecek gelýär, bir pedagog. Mollum taraftan güýçli şol. Ýöne maňa öwreden zadyny öz ýerine ýetirmekde mollumlygy ýa güýçliler. Ýöne mollumlygy güýçli. Öwredeni gowy görje. Şuňkuça güýçli şol, maňa öwreden kär goýan şol güýçli şol. Mundan ýerine ýetir şo temany, ýöne şuňkuça öwrede bilen oklar. Bu öwretişi güýçli, şoňkuça ýerine ýetirip. Aýyn herkime bir näme berilýän näme. Oňa öwretmek berilýändir, oňa da aýtmak berilýär. Şoňklary bir aňryňda aňryjy üçük bolsun ýa-da. Bolsa hat ýüze çykmany gowy ýöne. Edil şuam ýok bolsa bir Hudaý tarapyn bir hiçden hiç ýaxşy diýler. Gijrem bolsa ýola düşýän bir funod işgärler tapylýar da bana. Ýöne Hudaý tarapyn gijrem bolsa gelýär ýöne. Şolar ýarak bolýanlar içinde tapylýar. Düşündüm. Han, biziň gepleşiňiz diňe bar soralardan, näleýsem rubrikalardan ibarat. Bizem seň üçin rubrikalar taýýandyk. Taýýarmy? Taýýar. Gitdik. Bu rubrikamyz ütköt diýip atlandyrylýar. Han, sen halk aýdymlaryny näme ýerine ýetirýäniňi biz bilýäris. Söýdýär, gülýäli. Ýöne haçanna tans aýdymlaryny halk aýdyma öwrüp aýtmaly bolsa, onda sen näme alyp çykarkan? Sana 3 tane aýdym taýynladym. Birincisi Babacık ýoly. Babacık ýoluna mirin galasy dönüp. Şonu halk aýdyma öwrümer bolsa, näde baýdardyn? 3, 2, 1, gitdi. Babacık ýoluna mirin galasy, gitdi ýarym görünmedi garasy. Yüreğime salıp giden yarası, ayrılık yaptın ayrılık. Hayır verik. Bolya şeyler. Selam bolya diýärmi? Bolya. Innikisi. İň köp aýdylan aýdymdan biri. Söýgü oýun näler düşüngi suňa. Görsemiýda gaýda bilemok. Pikirlenmän wagt ýok. 3, 2, 1, gitdi. Söýgü oýun näler düşüngün suňa.
seni görsemi de kayda bilemok. Yan neme söylüyor yan aşkın. Estrada gitmeli olayanı. Ya estrada gitmedin. Mun kıyınçılığı sonno. Estradanı halka edine vurmalı. Yan men oduna anan gerebim. Seni görsem ida kayda bilemok. Zana. Koran bakana bilen iki tane tane halka edine öğrettik şu adam. Yine biri yar yarallay. Ay aydın hoş gece yar yarallay. Ay aydın hoş gece yar yarallay. Sen o aytsak derler. Ay yar ocağı boş gece ay yar yarallay. Fala verin. Sen kovdan ya ben aydaydan ama. Yo, seni şertten geçirýän men mi ýa sen mi kan? Gittik mi? 3 2 1. Ay aydın hoş geceler yar yaralli. Yar kuzuğu boş geceler yar yaralli. Ay aydın hoş geceler yar yaralli. Yar munna min munna yar yaralli. Vaharam daş geceler yar yaralli. Barakallah. Minnettar. Devam edýär. Men alyp tutsaň bilýärdim kan. Minnettar. Ene bakana bilen 3 tane täze halka aydyn döretdik. Gitdik onda. Han. Bir akıllar aýdypdyr. Men elmidama beýikligin gözlegine gezdim, ýöne beýiklik peslikde ekenipdir. Senin pikirin nähili? Doğru aýdypdyr ýa-ni esasy könülümüz näme diýipdir? Bagşy bolma, ýaşy bolýar. Ilki bilen adamkärçilik iň zerurdan bir adamkärçilik. Awa. Sen näil talant bola, ýanyp durun ot bol, ýöne adamçylygyň ýok bolsa, sen şu wagt näli lulap durun on ne iň ýokary baha diýerler, on baha bolsa, sen lulap durun odamyň adamçylygyň ýok bolsa, sen şu gowy düşürýär da şak, ýardan amaşak düşürýär diýilme. Esasda diýje koýan pesbärlik. Awa. Menmenlik bolmaly, esasy halkyň arasynda da bir ne toýduraýarym her ýyl adamlar duş gelýän. Duş gelýän adamlaryň da bir toýa gurarak boljak bolmaly, halky gurarak bolmaly, bir halkyň seni isleýän zadyna bir şonu bilmeýänem bolsa, şonu Google tapjak bir zatlar diýmeli. Bolmaly. Ağamjan şonu ustaýda şu wagt bolun ok bolun, bir ýerine başgarak aýdmaýsam bolmazmy? Ya diýen adam mysal üçin. Ya am olaýdym sen bilmeýän ola ýa-ni özüň bilmeýäniňi bildirmeliler. Halka arasynda ýöne. Şolaý. Ağam bir wagt geçdi bolyn, şoň geregine bir çek urajak bir aýdyp beräýin ýerine diýip bir şoň bir dinläjek halkyň bir Şol aýdyma meňdeşirek. Şoňa meňdeşirek bolýar ýa-ni halkyň bir köp adamy gowy görüp dinleýän aýdymlar bolýar. Şol aýdymlar bir klap gelýänse bir şol adam bir gowy halkyň aýjak bir ýerine aýdyp beräýin. Özüň bilmeýänem bolsa, gowy alymlar. Hemme da gülýala bolýar. Hemme da gülýala. Menmelik gerekmejeklerden biri kesper bolmaly. Halk arasynda bir esasy näme diýin ýüzüňde şolay näme tanymaly bolsaň, kesper bolsaň, hasam abraýyn ýokary galýan kirýär. Barakallah. Minnettar. Gaty gowy jogap berdiň. Ýene bir sorag bar han. Soň bir gün Edern atly ýol elmidama hiç gaçan atly ýurda eltýär. Bilýärmi şonu? Senin mümkinçiligiň bolubam etmedik we etmediňe ökünýän işiň barmy? Aslynda sen ýaltalyk bilen araň nähili? Gaty gowda şoňa. Goýgany. Huda. Be. Gaty ýaltagary. Näme üçin? Näme üçin bilemok. İş köpmü? Ay işim çykýar, işim. Umuman özüň ýaltanýanmy? O da beýle däl men. Soňulumda şular ýaltaly. Öýü bar ýana. Galatyň bilen nokta. Öýden çykýan ýöne. Öýü gelmän işlemedýän. Çykýan sen mara bilemok ýatman, o ýany. Ýatyp gen ýatamy olma. Ýalta. Bir köprek, kliw işle, aýdym işle, onet. İşleýän şu taýyn 6 tane aýdym dur kliw etmeliler. Näme saklaýar? Bilemok, elim bar nokşa, edi bilemok. 6 tane aýdym dur taýyn. Ay olur aýtmaýyn. No, halk aýdymlarmy? Halk aýdymlar amma estradada we opş 6 tane aýdym şu taýynja kliw edibermer, taýynja dur. Yani
yaltır, yaman gowda joňdan aramyň. Şu wagt kent şoňdan gowda. Mony bu ýaltalyk aýyrmamak. Aýyrmaly. Ondan dost bolmaz. Dost bolanok bilýän ýöne. Özümde ýigrenýän häsiýetim şol. Köprak işle, sen tüýs işläjek wagtyň şu wagt. Köprak işle. Ýani alsan aýdymam näme? Näder gün öýe başyňa öýe baratyň aýdymak, ýani toý wagtym bolup bar ýa. Hep denetip bolsa başlaýak. Başla han, başla. Bilen sen şu täzeliklerini öz kanalymyzda paýlaşmak näsip etsin. Dowam edýär. Biziň gepleşigimiz tomoşaçylarymyzyň iň gowwaryan rubrikalarynyň biri bar. Howa ýok diýip atlanyrlar. Taýarmy? Taýar eýsen. Gitdik onda. Han, men sana 30 ýaşdan sonra berenim. Sen mümkinçilik bollugyny. Özüňi telewizorda tomoş etmek halaýanmy? Ay gidi oturga elbetde yaranamadım o. Doğruluğunu tomoş edýän, saratmanyň, Mehmet geçirmän. Geçirýän wagtym bolýar. Bolýa. Aýdan aýdymlaryň içinde başda özüň halaman, soňundan şowluk getiren mami? Haýsy? Mecnuniýetden aýdym men şowl çykaryp okudum. Biramlaýym den aýdym şeýle şowl çykaryp okudum. Düşünün. İkisem mağlusun getiren aýdym. Futbol oynamakmy ýa-da tomoş etmek? Oynamak. Garanqylykda gorkýanmy? Atyda. Aha. Senem köçeden gidip barýakan, öňden pişik geçse ýyrlykkan ýörekden dowam edýänmi? Ýok. Özüňe 10 ballyk şkalada näçe bal berýän aýdym aýtşyňa? Iň ýokary 8. Iň bolmany fikir. Bolýa. Elmidami başagy wagtyň ýa-da işli wagtyň jaň edýän tanışyňmy? Hawa. Aýdym durkan mikrofonu açyp gördüňmi? Ýok. Garpyzmy, gawun? Kartof. Kofe çay? Çay. Palaw dogramy? Palaw. Gowaýdym dinlemekmi ýa-da başga biriniň aýdymyny dinlemek? Gowaýdym. Sen ananjaňmy? Gatar. Mektepde günnülükdäki bakalaňy üýtgedik gördüňmi? Ýok. Sapakdan gaçýadymmy? Aram. Issyda daşarda aýdym aýtmaly wagtyň boldymy? Hawa. Halamadyk aýdymyny öwmeli bolýan wagtlaňmamy? Hawa. Köwüşiň wagtlar gaharyň gelýärmi? Gatar. Ata watan ýyldyzlaryny gepleşige çagyrmanka gördüňmi? Hawa. Haýsyny? Ay 70% gördüm. Bolýa. Ähli soraglara dogry aýtyp jogap berdiň. Jemleýäsmi? Minnetler. Han. Ýalňyşlaryny boýuna almadyk adam ikincige degen ýalňyş ýadyýarlar. Ýalňyşan pursadyňda, kyn pursadyňda umuman durmuşda hemme pursatlaňda kim bilen maslahatlaşýan? Kim sen ýanyňda? Berwan. Her bir adam durmuşda ýalňyş bilýär. Her bir adam ýaşlykdan eýen durmuşyň abyny tamamlamak mümkin näle? Ýalňyşlyk biziň özümizde durup kän bolýar. Ýalňyşyny purtadymda ýanymda bolýan esasy ilkilen öz kakam, agalam, öz dogamalarym islam. Şolaň janda boldum. Meni şu taýda atam pahyry azmalýar. Öz molum bolsa bir jenden agatnan oglum şahs bunda. Pahyr gelip ýönümde daýy adamda gelip ýönümde durup repetisiýa geçip bolýan. Men sahnada çykyp baramam taýap. Daýy ýönümde durup aýt balam, aýdaýdym diýip şey durýar da gorwalla. Şeýle howada baly ulagtym men. Onun okuda da men şöyle gelende men sen klas ýolbaşyň bolýan diýip öz ýürütü maňa bergen şoň gowunyp men ramaşagyny ýa-da elimden tutup alyp atam mara başda meni kakama da halipalyp dutar tutur atam da ilk bilen şolar ýaly maşgalaň barlagyny şolar ýaly meni golýan howsarlyň barlagyny şükür galy berse de taşyndan maňa himayet edýän şu agalarym Oýan bir adyny almasyň, şu sağ bolsun, nädesem ele, janlar sağ bolsun. Şular ýaly bir derejä etmek üçin her kime de himayet gerek, goltuk gerek. Pul zat bolmasyn, ýöne pul bolmasyn, ýöne goltuk bolsun, goltukdan galyrsyn, işle ruh gollu bolsun. Dogry men maddi tarapdan güýçli gollu berýän adam bar diýjek ýöne ruh tarapdan goltuk berýän adam maşgalanma, howsarlanma. Şolara şükür. Şolaň barlygyna şükür. Allah jan galy berse de näme? Şu dinleýijilerim bir süýüň gazanyp, hasyny ul agryly. Näli? Ýüregimde bar, ýani beýan edilem.
Olmaydı. Şol real adamın yok nesip bolsa öňünde mak. İnşallah. Ýa-ni özüň oňluk diýdiň-ha, şu oňlugy etmek arzuw nesip bolsa. İnşallah. Nasip bolsa. İnşallah. Näme diýeli? Ýene de uzak ýyllaryň dowamyna goý ýakynlaň hemişe ýanynda bolsun, seň üstünlüklerini begenip, üstünlüklerini paýlaşmak, bir guwanmak, seň ýakynlaňa nesip etsin, taňa golluk berýäniň janta bolsun. Seň bilen gepleşik gaty gyzykly bolýan we men şeýle gyzykly bolmagyna garaşdymam. Näme gepleşiň zemleýi sportadyna bir tomaşaçylara diýjek gaty bolsaňyz, kamera başlasyn. Erwan ilkilene gepleşiňe de çaran şun faul. Galberde de ne bir tomaşaçylar bilen adam hasam tomaşaçylar bilen bir ümürdiçlik bolýar, tomaşaçylar bir görýän üçin bizim şular gepleşikleri dinleýijilerimiz üçin köp faul fan aýdýan. Olaň jan faul maşgulalaryna agdy berilip saglyp her bir tomaşaçyň ýüregine besken agardylar hasyl bolsun. İnşallah. Şu pursatda da menem ýaş medeni fotografiyara ökmünde ahirman arkadamda da şular ýaly gepleşikler taýýarlap şu öz dinleýijilerimize ýetirmäge ödredip beren mümkinçilik örşüren köp faul fan aýdýan. Ahirman arkadamyň jan faul bolsun, ömür uzak bolsun. Şeýle de ýetip gelen 8 mart bayramçylygyna nesip bolsa. Ähli enelerimizi, aýal gyýlarymyzy, enanlarymyzy türlüden gutlaýan bayramlar gutly bolsun. Her biriniň bir mydam ýüzüne ýylgyryş mähirde bolup dursun. Sağ ol. Näme, biziň gepleşigimiz nesip bolsa, may aýty görükler. Birinji mewsumda ýapylýar, birinji sezonda ýapylýar, soň sentýabrdan ikinji mewsum ulluq konstitusiýada ýene başlaýar. Ikinji mewsumda da ýene sen görürsiň, umyt edýär. İnşallah. Şol bolsun. Sağ bolsun. Mehriban tomaşaçylar, hormatly dostlar, ine şuň bilenem Atawatan ýyldyzlarynyň 7 martdaky sany tamamlanýar. Men Morta portatan peýdalanyp, hemme Wenan tomaşaçylarymyzy 8 mart bayramy halkara Wenanlar güni münasibetde tüýtüripden gutlaýan. Mehriban Wenanlar, siz dünýämiziň beregi, siz dünýämiziň owadan gülleri, janyňyz sag bolsun, ýakynlaryňyň barlygyna, sizi gollaýan hemme dogan garnaşlaryňyň ýakynlarynyň barlygyna ömrüňiz uzak bolsun, bayramyňyz gutly bolsun. We Atawatan ýyldyzlarynyň innik sany görüşýänçek, aba bolsa daşdy del, inniki birinji diýdarlaşýança hoş, sag bolun.